Assalamu alaikum hormatly adamlar, edi watandaşlar, Türkmen wagtyleriming mehriban muştoklary. Elbetde bize bir jan sağlygy, zähmet üstünlükleri ardy edýär. Bedo bady bilen ýatyjy alyp barýan Türkmenistan ýurdumyzyň at owadasyny arşy götüren hormatly prezidentimiz çäksiz sağolsun aýdýar. Goý elmadamada gahrman kydamyzyň jany sag bolsun, ömürlik bolsun alyp barýan äh tutumly işlerine diňe üstünlüklerini hemra bolmagy. Tüý sürekden ardylap Hepden şenbe günü demek Bäsişat getmişimiziň ikinji mögsümi dowam edýär. Ýatdyrýar mehriban ýeşler Bäsişat getmişimiziň ikinji mögsüminiň ikinji tapgyry dowam edýändir. Getmişimiziň birinji tapgyryna işen gatnaşyp ýeňizi bolan toporlaň içinde ikinji tapgyrda ýeňizi bilen ýeňizi bolan toporlar bäsleşe we ýeňizi bolan Ýeňizde bolan toparlyň üstünden ýeňizi bolan topar üçinji tapgyra gatnaşmaga hukuk alanýar. Elbetde 5-nji diýer mehriban ýeşler getmişimiziň ikinji mögsümi Türkmen wagtylerini hemde Hanet restoran tarapyndan ýaýlyma hödürlenýär. Ýürüte bilişimiz ýaly hormatly prezidentimiziň saýatynda Güzel Paýtagym Aşgabatda we vilayet merkezlerinde bir öz bagtyar halkynyň medeniýetli we din jalmagy üçin ähli şertler we mümkinçilikler edilýär. Olaryň bir kämil döwrwat gepleşikleri tomoş etmek üçin ähli şertler we mümkinçilikler bar. Bizim gahrman kydamyň döret berýän şertlerinden peýdalanyp ýürüte Türkmen wagtylerini hemde Hanet restorany we hödürlenýär. Bäsişat gepleşimiziň nowataqdan. Inni Bäsişat gepleşigi Hanet diýmek, Hanet gepleşimiziň himayatkäriniň adynyň sowgat almak isleýänler bar bolsa, şertimiziň ýöneköy. Diňe gepleşimiz işe gatnaşmaly, gepleşimiziň dowamyny bolan ähli şertlere tomoş etmeli we şu petegi almaly, bäsleşmeli ýöneköy şertlerimiz bar. Dowamyny düşünmedik bolsaňyz tomoş etmeli haýy edýär. Onuň mehriban ýeşler edi tomoşaçylarymyz dowam edýär, ýani gepleşimiziň nowataq sanlaryny gatnaşan mihmanlarymyzy studiýamyza çağırýar. Onu garşylaryň Türkmenistanyň at gyzanan artisti Züleyha Kakaýewa hemde meşhur şahylarymyň biri Gülşirin Hanowa garşylaryň. Hoş gördük, geçin. Onu hormatly mehriban tomoşaçylarymyz birinji formadan bäsleşir, elbetde bäsleşir kimlerke onu garşylaýar. Zeki aýdymşylarymyz Gözel Orad Muradowa hemde Çınar Anamuradowa garşylaryň. Hoş gördük. Başladyk. Tamam, hoş gördük. Ne görüşmedi ýaly meşhur medeniýet bolsun işgär bu mihmançylykda Çınar Anamuradowa, Güzel Orad Muradowa, Züleyha Kakaýewa, Gülşirin Hanowa elbetde çetdotyrny goşgydy. Züleyha Kakaýewa geçirerden buradan goşgyda düşse, birden ilhamdan bär ýok. Bu tarapda geçirmeliler. Ýaş aýdymçylarymyzda da geçirmeliler diýjek bolýar. Umman üstüne ardy edýär. Toporadom, dipip bolsaýar ýeňizi bolsaňyz, haýy topor. Ýeňizi bolsa da 3-nji tapgyra gatnaşmak hukuk kazanýan, 3-nji tapgyrda da barýo 6 tançyk topor galýar. 6 tan toporyň içinde elbetde haýdymasa bir topor tomoşaçy bilen ýarışmaga mümkinçilik kazanýar. Indi hemen bilişiňiz ýaly mehriban ýeşleşmez elbetde tomoş edenler dünýä belli tanç görnüşleriň biri bolan Wene bary ýurdumyzda uly derejeden geçirilen ýurdumyzyň ýüllerçe tançy gyýlar olanlar şo Wene baryna gatnaşdylar. Jany şaýady bolýaňyz tomoş etdik ekranymyzda üstünden. Inni şo täsirler bardy. Hemde bilişme ýaly Wene bal özüne mahsus nusxawy lawatary bolýar. Milli türkmeniň lawatary, gyýgen lawatary tapagyny aýdyp berdiň. Biziň milli lawatlarymyz bir dünýäde islenlik döwletde biz şu milli lawatlarymyz bilen bar dostlugyny tahnatyna çykyşam edip bilýär. Mehriban arkadamyz biziň milliligimizi, medeniýetimizi, sungatymizi, mirasymyzy arşa götürdü. Mehriban arkadamyz da şeýle bir ajaýyp şertler döredip berýänligi üçin şu milliligimize uly sarpa goýanlygy üçin, denanamyza uly sarpa goýanlygy üçin köp sag bolsun aýtýar. Goý mehriban arkadamyzyň jany sag bolsun, başy dik bolsun, ýyly ulup bähwetli, watan ähmiýetli, ähli tutýan tutumly işler elmadama rowaj alsyn. Gülşirin siz kiňiz? Türkmenistan ata watanymyzyň islenlik raýatynyň şul asuda asmanyň astyna parahat demeniň üstüne ýaşaýan islenlik raýatyň bir ýürek buýsanjyny dile getirmegini haýyş etseň birinji bilen gahryman arkadamyzda bolan çäksiz alkışlarından başlaýan sözlerini sebäbi Edid arkadamyz bizi şul döwletli döwranyna ajaýyp zamanyna ýaşatmak bilen bir hatarda bütün dünýäniň üns merkezine öwürdi Türkmenistan ata watanymyzy. Wene balynyň geçirilmegi birinji gedekde ýurdumyzda bir näçe gedek Wene baly geçirilýärde. Vals diýip bir goşgy şondan iki benden aýdyp bereýin. Züleyhan öýde şol aýdymy ýerine de ýetirdi geçen ýyl şanly garaşdyrlyk bayramçylygymyzda sowgat bolupdy da şol aýdym. Başymy döşüňe goýup
Acap saadatan soynasam, bolarmy mehrinden doyup durmuş bir nesip koymasın, soğulmasın ışık döwrany, okval geçsin owaz bolup, götür gahanasız gowramy, arşy töýge rowan bolup, hiňillikde uğrulennek, baat goşulsun badymyza, düňür döşýän düwmelemdek, baat yetişsin dadymyza, gara gözüm bomy ayıp, nädetsem, biraz aynasam, başymy döşüňe goýup, ajap sada tan soýnasam. Köp sağ olun mehribanlar, arzularınız hatırlı olsun. Çınar gözel elete sizim yaş zekirine aydın şygylar gelin rökmünne de şu gadymdan gelen eni mamalarmadan şu sünnäläp elete bir yaşlara bir getirmekde şu diýip sulamady milli libaslamady yönüke tikilişine de elete şoly alyp gitmek. Ele olam jogap berli. Ne siz näme pikir edýäňiz şu millilik dünýä nusxawy libaslara bilen milli öz libasamy tapady we şu dostlaryň gatnaşyklary bardy. Höküdaşlar. Hormatly arkadaşlarymyz, biziň milliligimizde, mirasymyzda, medeniýetimizde, sanagatymyzda uly ünsler ýa bizem näme şol bir milliligimizi, bir milli libaslarymyzy, milliliklerimizden ählisini ýoýman bir täzeçe öwüşün berip bir enamamalarymyzdan biziň şuň kunumyzda ýetip gelen milli nagşylarymyzy, milli dikiliş ähengnäki ölçeğlerde bir täzeçe öwüşgün berip bir hatamrony gözelleşdirip bir ýerine düşürip toý bayramlarda bir Türkmenistan döwletimizde geçirýän her bir bayramçylyklarda toýlarda sahna bir geyip çykmak elbetde bu biz üçin uly bagat bolup durýar. Bize şeýle milliliklerimizi dünýäye ýaymaga giň mümkinçilikleri açyp beren mehriban arkadaşlarymyzyň jany sag başydek halk bähwetli döwlet ähmiýetli tutýan tutumly işlerini elmi damara başyk ardy edýän. Köp sağ olun şundan arzularınız hatırlı olsun. Gözel başyna. Hormatly prezidentimizin sayesinde Türkmen zeynana dağımıza boýsanýan şu ajaýyp libaslar biz üçin geymek uly bagat. Hormatly arkadaşlarymyzyň biz üçin döredip berýän uly mümkinçiliklerine köp sag bolsun diýäris. Jan sag bolsun, başı dik bolsun. Köp sağ olun. Mehriban gyýdylyny arzularynız hatırlı olsun. Elbetde beleşiňiz ýaly gahrman arkadaşlarymyz şu gadymdan gelýän milli däp sulamady bir täze öwüşüne täze dikilip berdi. Elbetde şu milliligimizi elbetde kämil derejede ösdürmegem biz medeniýet we sanat işgärlere bagly. Şoň üçin alyp beren işleriniz üstüne ardy edýär. Jaňa sag bolsun, mahmal wagtynam elbetde beletden belet ýanasyn galamyň ujy bolsun. Inni mehriban ýeşler, hormatly mehmanlar, mehriban dinanlar we inni bäsleşler diýip ýüzler tutagam bolýar. Bäsleşmäge başlaýlyň, ha? Ikinji tapgyrda elbetde ýeni bir ýatdy diýip mehriban ýeşler käbir tomoşaçylarymyz bar. Ýolaya SMS-lere ýüzlenýärse, ýene de şo mehmanlar diýenleriniz bar bolýan, başdan ýa tomoşadan da bolýar. Ikinji tapgyr, ikinji möhümimiz çempionat hökümünde dowam edýär. Çempionat görünüşli ýylynda da birinji tapgyrda ençe metoforlar bäsleşdi we diňe ýeňeji bolan toporlaryň arasynda ýeňejiden taýlamak üçin, çempion taýlamak üçin bäsleşýär. Onda näme bäsleşýär? Birinji şertimiz şeýle. Birinji şertimiz 4-den 1. Ýadyňyzda bolsa gepleşimiziň birinji möhüminden şol şertimiz bardy. Häzirde Dile hayran gelip berdiňem, gördüňä, bilemok. Bilýän, haýty döň bulaşdyrýar. Ekranymyzda 4 sany surat görkezýär. 4 sany suratyň ýurdunda belli bir meşhur aýdymçyň meşhur aýdymyny alamatlandyrýan suratlar. Şol 4 sany suratda ýerleşdirilen. Näme üçin 4den 1? 4 sany surat jogabym 1 bolýar. 1. Şoň üçin 4den 1 diýär. Mehriban ýeşler, tomoşa edýär. Ýatdan çykaramyzda 05 04 telefon belgimizde SMS habarnamalar ýollaýar. Tomoşa edýär. 4den 1 şertimiz siziň bilen. Onda mehriban mehmanlar, mehriban tomoşaçylarymyz tomoşa edýär. 4den 1 ýatda diýär. Her bir bilen jogaňyza burtuk berenler. Umumy netije ýok. Her bir bilýäňiz jogap toňuňyzdan alýaňyz. Onda tomoşa edýär. Ora birat mümkin bolsa ilkinji sowallarymyz başlanýar. Bilkeňiz elbetde düwme basyp çyk jogap berämeli. Näme görýär? Birinji suratda gyz bilen oglan, ikinji suratda jadyly kenar atdy bir feýlgäh ýerlegesi. Üçüncü suratda aşyk. Aşyk diýär. Näme hil aýdym ýaly? Rahman Hudaýberdiýewiň aýdym mukadiýan surat alýar şonu. Feýlgäh, awazadak feýlgäh. Awa. Surat aýdymyň adyny alamatlandyrýanam aşyk
Aşk. Aşk deyip kabul ediyorsun, doğru adı aşık men. Böyle kabul ediyor, aşık men yan aydını elbette şolaydım. Berekella, doğru aşık men. Rahman Huday verdiği fun yerine tirmeğindeki şekilaydından biri. Onu devam ediyor, hem utuk belleyin, siz fikirlerini verin. Orhan Murat, indeki surat başını. Ava? Aydı vermeyin. Siz asılın. Dinleyin. Bağlı. Şu gıydın yanına diyarımın yengicisi, gıydın adı yadma şunu. Gowhar hacım. Ha, Gowhar Hacı Murat var. Gowhar Hacı Murat var, bağlı diyen şekilaydın. Yok. Hawa. Ha. Bağlı. Bal. Ava? Bağlı. Bağlı tici bağlı, bağlı tici. Berekella, men siz gıynanırsın, beni nok yana yok. Ne doğru. Aha. Mehri perkuley var. Bala jığmaydy mı? Qıydı. Berekella, siz oradan kemalma yanlış cevap veriyorsunuz. Berekella ne doğru cevap. Ondan näme? Cevapları alıp, onu harflara geçelim mi? Geçelim. Anla, mümkün olsa Orhan Murat aydımın harf sanını görkötsek mihmannamıza. Ava. Köp Bağlılarımın enesi. elbette. Olay aydımın yerine tirya. Ay Ay Cemal. Cemal. Cuma niyaz var. Berekella bağlarımın enesi. Dile Yok aytdı korku. şunu. Yok korku. İne Yine bilen, toprak, ine bağlar toprak işte. mani, ine bal, bağlarımın, oğlum çağıtıp bağlarımın ine. Berekella, doğru, cevap doğru. Çınar Gözel behseşyandır. İki topardır, ikisinin yeni olmak uğruna şunun için sizin yanıdan ayırman, yürütü durundur. Böyle ya, devam ediyat, mümkün olsa innek suratlar. Evet, Aha. değil mi? Çeşmeler. Ne için? Aşıkı o. Dağda, çeşme. Aha. Birinci surat ne mi? Birinci de uğrat bu su saptıran olmalı şu an. Men ne için durmataydı? Su sayan olaydı. Haytaydım, kim yerine tiryanı? Çeşmeler. Kıvanç. Yazmam med. O demek men ne için duran Sen eken? atlaşa kendin. Berekella. Bu şiyatman neydi Türkmenistan'ın at kalan artisti. Berekella. Tuvalena sunardı ve diye size de. Görkede mümkün. Devam ediyaz. Duymadı işlem ka. Bas görme. Güzel basayım da duymadı. Haşet yani basayım. İş yani kana yine onu paralel. Ama ne diyecek böyle ya? Yıldızlara deliyecek böyle. Kim diye yani? Sebebi. Düşünürmeli. Yedigen yıldızlar toparı. Aha. Olam yer şari. Aha. Akpamak yıldızlardan uğralıp akmayanın yolu bilen davanların tapya. Yani o ölçeceğim mi? Ödümden tapya. Dördüncünü düşünür de ne yapacak? Ha, dördüncülerin tartsalıyor. Yok ay neme. Özümün annem de soru yanlış. Doğru cevap, şu cevap uğraşıyor. Yok, ne doğru cevabı o der. Cevap o der. Yok, ne doğru? Fikrimiz var mı? Ne mi görüyoruz? Yap böyle şeyleri akpamak, kina filmdaki akpamak keşfi. Doğunlar, sırık basağının saatleri, zihine sağdanına, devlet, orada gol. Yıldızların arasında. Ben bildim. Ay boran görelim. Dile kakakayvan yedi doğan. Men ya da Sebebi? başkayım. Ertekti. Sebebi? Şeyle fikir etken. Yeni Sebebi? onandırayım mı sen? Ondan normal. Akpamın yedi doğanı var. Yedigen yıldızlar. Olaram doğanlar. Aha. Bulam Yer ne için olsaydı? şolong emez yerde yaşaydı. Olaram Yok. akmandan akmayan başar. Şu mu? Yedi doğun berekella, son şekillaydı o adiş, berekella. Tırıkı, o ne öğraydım bilmem o çok ne? Ya doğan. men bildim ha. Yo, yedi doğun ne yapsın? Ak pamuk, yedi tane doğun var. Kani skrip basa doğunlar. Yedilik anla diye. Elim yanlış bilmedik şu yer şarının yerin bir dörüyü şapta aydım yetteki de. Ne yapaktaydım haydi ya bilemem. Yok, bilýär. Ha bilýär. Onu ne devam edýär? Bizden bilýär innik sowallamady. Mümkin bolsa başlygyny. Görýär son men güýden gülüşürün şu gepleşik alyp barar mukadiyat. Gülüşürün atanlarla elbetde. Meni şat yer etmedim hem ýöne. Gülüşürün o jogap dogry diýär garýar. Gözledim. Näme? Kim Aydım aýdym? Gözleyen. Gülüm gözledim seni olup bilir. Yo, düşünürmelim ka. Sebebi gözler. Aha, düşün. Oğlum dürbü seyredilen Google gözlev Awo. saytı. Oğlanın gözlep dur. Kim yer netir o gözleýär näme? Kim? Aýtmala Kim dogry. gözlese de gelip dur. Yo, bana nokta. Gülüm gözledim seni ken gözledim aydım. Yani Ken gözleyen ken on. doğru yana doğru adda şonun için ne doğru deyip kabul edeceğiz. Yok.
Aydymyň ady dogry, ýöne dogry der. Aha. Sizden gurulşatym gelip dur bir hili. Çınar. Bugün de degaydym mı kan öýdän özüm bir hili hiç meni gurulşatyňyz bok bolýar. Näme görýär? Dogry pikirde bar ýalar. Gözde ya, gözlemek, gözlew. Ýöne dogry adyny aýtmagy haýyş edýär. Harflaryny çykaraýyn. Cevap var mı? Cevap yok. Başlayalım. Harf var. Aşağı sen niye söz? Yo sen. Seni. Düğme basıp cevap vermeli. Hayır var bilse de mümkün olsa. Bunu ne çıkarttı? Gözläýin seni bolay. Gözledim öýtdi. Gözläp ýörün. Yok olam da. Şu gözläýin näse de Yok. gelýär. Gözle yarın seni olsa. Cevap mı? Ha. Berekele doğru. Gözle yarın seni olaydım yerine tirya. Arslan Gulman Met yerine tirmegene ki gözle yarın seni iyiden bilemem. Ben şu da bilemem. Onda näme? Näet gurulşmak masat beren bu taparo näet gurulşmaly. Sizem kan iş atnaşmaly. Biz başta görleşdik. Näme diýdik? Näme de aýdanyňda? Şuň täze Aýdym bolýam syry. Hawa tamaşaçylar aýtça. Şuň täze aýdym işledik. Täze çykdy. Eýamaçan. Siz işledingizmi? Näçe wagtdan näri Gülşen Hanywa sözlerini ýazdy. Begen çojaýpam sadan ýadyp otyrdy. Menem şol aýdymy işläp ýördim de 3 bolup. Şunem taýýar bolup şol aýdym. Tuğulum. Onuň men ýaňbalara gelimde aýtdym. Eger şu bätdeşikde ýeňji bolsak, şol aýdymdan bir wendini ýerine ýetirjek, siz utulaýyn diýip haýyş etdik. Eywa, Şoň indi için men guruluş oturan bunu adam da ýa-da näse görýär. Şoň şurada men tular öýdäň. Balaram aýtdy, nähili aýdym diňläp göräýil, gyzyklanylar. Menem eger utulsaňyz, men şol aýdym ýerine ýetirip berjek. Utulmasaňyz hem öýme gaýtjak diýdim. Onsuz hem gaýdýan. Aýtma. Bu çocuklar maňa da diýdi senem utmasaňam şol aýdym eşden ok diýdi. Menem şol üçin jan çekýärdim. Şoň üçin Dur şol. Menem ýöne Ýöne durumuny ne sorguýa çykýar, şurada düşünmeli bolýar. Şoň üçin gurulman men oturdyňyzmy? O nähili? Oň üçin nädirler? Ýöne balara da gyzyklydyr şol aýdym. Şoň üçin bäsleşmän oturdyňyzmy? Ay yok edildi. Oň üçin nädirler? Bolýar, dowam edelim. Başladyň. Aha. Men işe gurulaýan näler? Gowanç Gülşürniň aýdym diňlejek üçin öýdýän şu. Öwet goşun şeýt gowraýmak. Aha. havar tutaýtdan şol aýdym. Sebäbini düşündirmäňe haýyş edýän. Topu tutma üçin oýlanlar. Tutma üçin. Hat havar. Onu habar tut. Şeylem tädiýän. Ay habar tutmaýma sebäbi näde dogry? Jogap näde dogry? Olara diýen, siziň dogry. Näme diýsen adam howa diýen, şonu çykarýar. Bir söz aýtsaň adam bolýar. Islenniň aýdyň adyny aýdyň, şonu çykarýar. Näme görýär? Flashka içinde ýatlaklanýar. Pikirlenýär öýdýän. Ýigidimiz ýazjak bolýarmy? Yok. Yo men basacak bilemem. Näme diýjek bu? Aýdyrmy utuňyz alam ama. Harp sanyny görkezýär mümkin bolsa, rahat mümkin bolsa harp sanyny görkezelim. Birinji sözümizde 4 harf, ikinci sözümizde 3 harfdan. Aha. Oýum sen. Oýum sen. Sebäbi? Düşündirmeli bolýar. Sebäbi pikirlenip otyr, olam hyýal, olam ýat. Owo. Oýum sen. Ýürüte gyzyk ışıklary gowy ýetdirän aýdýan, ha? Tuğulan. Yok. Jogap näde dogry? Inni Aýym sen. Yok, ay yok. jogap barmy diýler? Yok. Gol oýnaňyz bagmy? Yok. Freshka näme nama diýär? Ya. Durun. Näme para diýmeli şuýda? Gowanç kömegi. Şeydiň, sene menem işler soýna ahira öýde işmedin. Freshka näme diýär? Ýatda taklaýar. Ýat saklaýar. Oglan Pikirlenýär. enne Ýada sallyýar aýdymyň ady. aýdymam ýerine tirýär. Onu bilemem. Top näme alajam? Sally bergede. Ýada sal Eldar Ahmetowyň aýdymlary elbetde ýada sal meni söýgülim. Hawa top girdi. Top salmak, gol salmak maýlama diýär. Onam elbetde bir goşu goýanlar ýada salýar. O da ýadkeşlik ýada sal. Onda näme? Hormatly mihmanlarymyz, şuňdan birinji şertimizden sorulara jemlenli mihmanlarymyz diýip dogry mihmanlar, ýene gülşürni sizden gülşäýär sebäbi, meselem siz jogap berdiňiz, berekella. Hasamyz 6-0 hasap bilen gepleşimiň birinji şerti tamam bolup, ikinji şertiňe geçýär ýöne häzirlikçi. Indi görüşmek ýaly mehribanlarymyz diýsen
Diysen çekileşikli. Devam et. Katı kafalanma İtalyan bitti. stopor diğere bakıp dur. Yöne şu Gülşir'ne bätleşmene ahtam yok. Evet, bir şey mi kaldı? Ben onu size kurt ben bir üç ol bolya şuna şeyler. Ondan ikinci şartımız ne heri? Dinsal şartımız. Yurdumuzda belli muman medeniyet usulüne değişiklik esasen aydımçılığın seslerine hem mecamel tanıyar. Aydımçılığın sesleri. Hazır bir gepleşme ikinci şartına girişmekle için iki tane sesi birden eşitiriyor. Her bir bilen sesine de bir kutuk veriyor. Soğan düşündük mü? Düşündük. Ondan ne yapmak arkadaşlar? Tomaşa diye sini yaz, beyatleşmeden devam ediyor. Dinsal yaz, başlıyor. Merhaba arkadaşlar, beyatleşarak gitmesimin ikinci mevsimine tomaşa diye edil bir de şu an tomaşa etmeye koşulsan tomaşa sunumada yatla diye ikinci mevsiminin ikinci tapqırı devam edip dur şampiyonat görünüşünde yenici olan toparlar özara beyatleşerler. Inni dinsal yaz. İkinci şartımız devlet polat mümkün olan haşet diye aytamadı biriniz teteştirseniz. Aha. Bir mut bassınız. O basacak onu da. Men intek yangeli bu. Cevap var mı? Bağımı çınar bassana. Bar. Durun, dur, Cevabım yok. var. Var Yön mı? ilk olar Başla. bastı. Ha, o bahadı cevap. Olur da. Olur değil mi? Var, Size var. yok onun ha? Yok. İşleyene bağırmak Yok, gerekken. o basacak onu indi oraya basıldı da. Kalıp var yani. Oo. Hani? Çınar? Olarak durdu va. Bir ses tanıdınız da. Hmm. Berekeler doğru olarak durduğu var. İkincisi hemen Onu dinlemedim. onu etmedik ha? Han şoňa Var mı? dinlep göräýeli. Yok cevap yok. Dinlep. Onu dinleyen. Gülşirni men bilsem bilmesem basaýyn. Evet, yaş. Dinsal yaz bir sese bellik olarak durduğu ve yerine tırya ikinci sesini tanımalı. Dinsal yaz. Yalnızlığın tüylüğüne Yo maňa beýtmeçi ýa Yok, Züleyhaň özü bolmaly. Züleyha Cevap mı? kakayba. Hawa. Cevap mı? Şehit öte borda şuna hormat koyayım. Yine ne doğru yok. O zaman. Hani dinläýelin gowjy. Aha. Qoz dinleyas mı? Cevap yok. Cevap yok. Onu Nuka. dinsal yaz. Qoz dinleyas. Alo. Ya Gülşir'ne. Yok, Gülşirni oňa adyr. Ya Gülşir'ne aydımçı diye. Hadi neme? Gülşir'ni özmemedi bana aydından. Anık cevap mı? Yanlıştım ben. Ya. Ne cevap mı? Ha, o şeylem kadip. Onu yürütü stoporun qoğuran ışıktan yakmağa taşı diye. Yok o değil, o sesi güzel. Cevabı da mı iler? Duma cevap hep çık. Güzel oydu bekleyen şey. Basma gerek yani ne doğru? Yok. Cevap ne doğru? Cevap. İnni hazır sonra içine dinleyas. Amanül Kurbanova. Anık cevap. Cevap. Türkmenistan Dünyam sen. Amanul Qurbanova elbette uton toporunun bir ağlatını tanıdı. Berekela doğru. Yine de şu sesler devlet polat mümkün dinleseniz başlayın. Amanul Qurbanova. Berekela. Berekela inni tuğlama giriştik. Kıyınık bilen giriştik, öne giriştik. Şu an düşünüm, afat girişimde düşünüm, 3 tane teteştiriyaz. 3 tane teteşin içinden 3 tane teteşi tanımalı, 3 tane teteşlenim, 3 tane utuk var. Yani hem mesela size bolur mu, bolmaz mı paylaşırsak, onu bilemedik. Hazır biliriz, onu mümkün olsa başını. Aha. Nime bire İlşat. Anık cevap mı? Ha, o. Yaşad anlamadı. İyi. İlşat anlamam. İkine daha sonra değil mi? Ha. İkimden kıdılçıran o uğrattı. Şeyle mi? Ha. Yönü yak bilemekte. Şunun için yaşıl yak yani. Doğru. İnşaat anlamayadır Türkmenistan'ın atkan artisti. Bollum şuna çık bollum bari Ha. o. Üstes var hatta. Biz bir dinleyelim. Bir gelip yetişti. Bolya doğru. Devam edeceğiz. Aha.
Güzel, berekella. Güzel. Aydım. Aşır Mevlam verdi. Berekella. Aşır Mevlam verdik öğretti bir ikine bileleştiğine taatan bir qoğul yağı. Berekella. Doğru. Doğru begenayin. Doğru. Doğru. Bunlar begenmediler. Siz bunu begenin. Doğru. Onu yine bir ses xarlı yazınızda bolsa İşat Anmamedov, Aşır Mevlam verdi. Emde tas adını aydıptın. Yeni bir ses var. Dinaliyat. Tufan Oraverdi, Türkmenistan halk artisti. Beraber diyecek kolum mu? Yok, Murat'tır Yok. deyip diyecek. Diy şonu. Yok değil mi? Tufan Oraverdi. Diyay da şonu. Ne bu deydi? Baba, Gülşen. Yok doğru sen kine doğru da sen diyay da. Doğru berekella. Ruhan Nezar Azerbaycan Türkmenistan'ın halk artisti ine de yankı sesler. Din saliyat. Ya katdaşlığı bu kurya kutdaşlığı İnfirime cevap vermem Eyvelen döreptir bu yaşayı Ay berekella. Köp sağ olun. Yine görüşmek üzere. Din sallık. Yönü din salmağım. Yine devam edeceğiz. Yine de 3 tane ses. Mümkün olsa üstücü. Polat sen gelen oydan. Koy ver. Aha. Dursun Cemal Qadaqova. Neydi doğumlaydın o? Doğumlaydın olsa 2 tutuk verirdim ya şu an 1 tutuk veriyor. Doğru. Dursun Cemal Qadaqova. Türkmenistan'ın atın artisti. Bir ses birlik yeni kitap biliyorsun mu? Cevap var mı? Zenanlar bir-birden dinleýär gowan. Onu din saliyat başında. Ne mi? Güleýlek şiir we ýokmuşa taýdy. Niye de? Yank aydım lan içinde. Öl pikirim bu kadar. Dileýän pikiri. Dileýän öýden aýtmadın. Pardon. Ýalňyş bolsa O gowy. wayt Gülşen. Yo, sen bir kere doğru cevap verdin. Sen pikirini değer yalık. Şonun için bir tutuk bereyli. Doğru. Güleýlek şiir var. Doğru. Ne mi oldu? Gen görýän neme Gülşen'in doğru cevap berişine. Güleýlek şiir var. Berekella. Doğru. İki sesi bildik. Dursun Cemal Qadaqova. Güleýlek şiir var ve ya dinlersiniz bilirsiniz. Din saliyat. Baharan aydı. Hingine taptım. Bir aydım sağ da. Sonuçta kadar şok. Kadar şok hani. Hingine tuttu. Ola hingine beresi doğru aydı ayman. İçinden himlen. Gülşen'in O içinde hingine de var ya. Daşına hingine niye senin cevap ver ya? Gülşat goýdy mı? Cevap mı? Owa. Basmaly. Gülşat Yok. goýdy mı? Ne doğru? Haydi haydi. Şanyal burdat. Berekella. Ona Olay tuğunu değil. kabul eder. Yok kimdigini bilmiyorum. Sağ dilemizde bir ses siliyat. Son kaydak dinleyaz. Kaydirenler. Din saliyat. Bu ayım torun. Gowanç görmedi. Düşünnük şo hingine. Ýöne diňe Güleýlek şiir wa has goloy. Ha, wa. Aydymçy. şo güleýlek şiir waň sesi bilen. Goloy. Özüm. Gowanç Türkmen Döwlet Medeniýet Institutynyň talyby gelin
Adı yatmadı. Yo, nadını bilmete bolýar. Tegelek gözle. Adı 3 Zülfiye. Zülfiye Cumabayeva. Hawa. Hawa der. Zülfiye Cumabayeva da der. On adi. On adi. Teoride Kim o ne? Yerli. adı. Onson. Aydımçı. O. Pevridi. O pevride näme? Kulağımı Kulağımı. kömek edeli. Onu yarımtık da yarımtık olara geçirelim. Yo, men Tabii, aydın o dinlerini adını o bilmedin haftalara mi? geçiray Familiyası doğrultuğu. değil mi? Bay. Pevride kulağım var. Yelette berekeler dinlenir. Doğru yap. Ona sesler dinleyek başında. Çıktım bunca güldüm davana men seni gözledim ömür yılladım menin kalbim men senin kalbim Köp sağ olun. Tuğunum. Petler gatmeng deşeken. Hawa. Şur şey tıkta. Siz ansat bular yalı. Sağ olun. Başında. Din sarıya. Aha. Atacan Berdiyev. Kama Atacan Berdif. Ha, Atacan Berdif. Bir şol ha. Türkmenistan halk artisti. Hawa. Türkmenistan. Ola ne doğru onson? Bol. Ne doğru? Sağ olun. Çapam. Yok, en taktığına Gördün? geçmedik. İlin ayrımalı latir. Yok. Kuşun. İlin değer tutunmalı. Görün sonra da sağa da şey var. Bunu yok olsa. Ona din saliyat mümkün olsa. Gıydan Mahmut ya, Züleyha gıydan Maştay'da. Neme Açılova. Dinara Atav. Dinara Açılova, Hawa, tuğuleme. Açılova. Başka var mı cevaplarına? Yok, Başka yok mu? yok mu? Düşündünüz mü? Yok. Doğru mu? Ana yine kaytılar. Aha. Türk Mert Nazarov. Türküş mü etna Arif? Yok, ol. Yok. Teti on. Yok, değil. Din saliyat. Akmurat. Awa. Nur Berdi. Berekella. Kanat nur verdi. Berekella. Burset meda billik. İnni devam edeceğiz. Başını. Şöyle kıyıdı diyen şu. Hawa. Medeniyetin stodun talibi gelin. Adam, ne mi dediniz şu? Üç köşük adı? Zülfiye. Ha, Zülfiye. Bana ayttın da. Zülfiye Cumabayeva. Berekella. Birlikte ikinci seçen billik. İndi bir ses kaldı. Yöne kömek etti bunlar bize. Aa, ne mi der son şey? Bize mi kömek eder tadır? Bolli. Devam edeceğiz. Begen Şarif. Begen Şarif. Berekella. Katı doğru cevaplan biri yok deyip bolanop. Yine de şu sesler dinkalıyaz. Sen bana bağıt verdin Verdi. Gözlemden attın yürü Begen Şarif. yok ömür seninle değmerim kalbim seninle değmerim Berekella. Köp sağ olun. Ne de Zülfiye Cumabayeva. Köp sağ olun. Mehriban mihmanlarımız, evileşler, görüşmek üzere. Din sağlık ve gepleşimizin ikinci şertten tamam ol. Hatamızdan 5, 10 hatat bilen 3. şerti geçeceğiz. Yani 3. şerti geçmeden olur. Türkmen Vatili eylemi hem de Hanet restoranı ikinci mevsimi size hödürlüye. Hanet diyez mi? Yine hazır görürsün onu ne dediğini. Tomaşa diyez.
Elbette bu tagamlar dağıtlı bolýar, haçan halit restorana barıp bizim gepleşimize tomaş etdik. Bir de gepleşimiz devam edýär. Üçüncü şertimiz elbette meňa diýsen has gowurýan şertimiz sebäbi hyzmat has köp ulanylýar. Sırly sowal. Sırly sowal üçüncü şertimiz şeýle. Gysgaça elbette şertimizi men düşünürsem sırly sowal medeniyeti bolsa moda değişdi sözler. Jemi 4 sany sowal berýärdik. Ýadymyzda bolsa siz 2 sowal, siz 2 sowal, jemi 4 sowal. Sowalyň dowamyna dogry jogap berseňiz 2 tuk berýäs. Bilmeseňiz hyzmata peýdalan, hyzmatdan peýdalan jogap berseňiz bir tuk, onu da bilmeseňiz dözmer ýöne begenip aýran utuklaňyz. Onda näme? Şertimiz düşünükli. Mehriban ýeşler ýatda diýär 05 04 telefon bergimide sizem işiň atnaşýaňyz tä dogry jogap, ýagny 4 san sowaryň dowamyny sizem ýerde bilseňiz uratmary gepleşme işiň atnaşmaňyzy diýip haş edýär. Onda tamşa edýär. Sırly sowal siziň bilen. Sırly sowal şertimizden birinji sowaly nämeka? Birinji sowal nädir men görýän we sizden başlaýar. Başla. Sowallaryňy berip bilýäňiz medeniyede sunuwda değişdi söz, islenek söz, adam atlary, sağuralar we şuňa meňzeşler. Birinji sowalyňyz. Jandymy? Janly. Janly. Bilmesiňiz janly o. Indi aýdymçy mı? Owa. Ayal mı erkek kişi? Genel maşgala. Näçe harp? Näçe harp? Bu ýerde elbetde 12 harpdan ibaret diýip kardeşimiz Mehra edýär. 12 harpdan ibaret bolan aýdymçy wenan. Bilýäňiz we 2 tugalýaňyz. Jogapam. Gözel çınar. Jogapmam. Jogap ýok. Hawa. Görele gözü var. Gözel öwede bu. 12 harp bolýarmy? 12 harp bolsa ýok, o däl. Jogap barmy gyýdyr? Gitirýär adyňy diýip. Jogap ýok diýmek. Oňç görmeýän. Wah. Diňe gözel koymakça diýen üçin. 12 harpdan ibaret bolan. Ünsüdiň näýär? Kim birin düğme bastı? Diňe bar ýurdumda däl. Dünýä belli aýdymçy. Ödem opera aýdymçy. Jogap. Durun. Düşünükli. Jogap. Türkmenistanyň gahrymany Maýa Kuleýewa. Anyk jogapmy? Näçe tuňul batsyň ýa? 12. Bu 10 solarda. Berekler doğru. Maýa Kuleýewa. Elbetde sizem göni siz näme ýaňşy goýberýäňiz? Gorkýaňyz berber jogabynda. Çekinme. Elbetde töwekkül etmesek ýeňi jogap bolmaz. Ondan hem dowam edýär. Innik sizem bilýär. Indem sizden başlaýar. Başlyny. Janlymy jansyz? Jansyz. Jansyz. O yet barma kam sowal Saat guralymy? Yok. Näçe harp? 4. Jansyz. Ödem. Saat guralym däl. Yok. 4 harpdan sağ Indi uralım. siz aýtma. Näde ulanıp bolýan? Nädir? Hereket bilen. Jogap berýär. Sirk. Näme? Sirk. Näme üçin? Medeniyede değişti. Söz, hawa. Söz. Sirk. Sirk. Jogap näde olur? Yok. Nota. Nota yok. Näde ulanyn näde diýdik? Hereket bilen diýdik. Ödem. Yok, men ýa işitmedim. Onçka möwede aýta. Hawa. Ödem goloýda geçen ýaňy näme? Vals. Vals. Dört kadın var, hareket bilen ulanıp bolýar. Vals. Ona bildik. Dowam edýär, sizden başlaýar. Yine şu bir sorular vermek kabul edem do. Janly. Ýa, sonra başga Janlymy jansyz? Jansyz. Aha. Näçe harp? 7 harf. 7 harf. Jansyz. Saat guralymy? Haýsyňyz bolsa jogap berýär. 2 soru boldy, bir soru bermediler. Biz koşul hormal berýär soru. Biz topar. Dogry. Sağ uraly.
Kırşlı. Yedi sağ harpten vuralmy. kirişli mi deyip soradınız? Yok. Kirişli sağ vuralmy? Yok. Cevap? Klarnet. Klarnet. 7 harp mi klarnet? Kirişlem değil. Cevabım değil. Yok. Pianino. Berekella diye dedim gol yetişmeden pianino. Klarnet derler pianino. Berekella sonki sualımı beriyor. Sual. Canlı mı cansız? He, cansız. Plan çıkar. Siz şu... Cansız diýdiň da? Cansız. Aa, ben dedim. Ne çakar? 10 çıkar. 10 çıkartın ibaret bolun. Cansız. Söz. Sağ vuralmy. Yok. Sağdural değil. Cansız. 10 çıkartın ibaret bolun. Bildin mi? Bolman bilýär. Näme diýip soradyňyz? Sağdural mı? Tavralmy diýdi, däldi. Dälmi? Değil. Şo soraw bersem ýalňyşmasa. Yok, berim 3 koşuklar olsa. Baba. Şu bir sözmü? Onça. Baba. Aýtdyma? Doğurda bilenler. Yo, ol iki söz bolup bilmeýär. Söz bir söz bolýar. Bir sözden ibaret bolun, 10 çıkartın ibaret bolun. Medeniýet sunuwata degişli cansız. Cansız söz. Tavralym däl. Sağduralım değil. Niye soran näde soramaz? Näme ka? Gözer çınar. Näme bolup biler? 13. Näme mi? Dowlagyny näçe üçin alan hesapdaýardy? Onu bir ay var. Cevaplar barmy? Gıydenler cevaplar. Cevap yok. Cevap Gonç kömek edäý. bolýar. Ol 10 harpdan ibaret bolan söz. Renklen ady tutulýan halk dörejliginiň değişli oyun. Monca. Monçuga. Anyk cevap mı? Näme üçin? Renklen atdylar. Berekella, monzgatlar elbette berekella cevabım doğru. Berekella. Doğru cevap ve şertimiz şey deyip çıkan cemneyli. Onda näme? Hormatly mehriban tomoşaçylarymyz, mihmanlarymyz, hatamyz 16 5 hata bilen Tez oldu. yer bolýar. 16 5 hata bilen birin mihmanlarymyz. Bu mihmanlarymyzdan üstün çıktılar. Berekella kutluya Züleyha. Oğunç. İnni kitaplar gelsek, Aha. eýem sen gepleşýän şertlerini ýat tuttuk biz. Biz ütköde otursa şertler. Üýt gösseňem üýt gödenlerine ýat tuttuk, üýt göjeklerine ýat tuttuk. İnni kitaplar gelsek, Vakt- 3 ýigirmi hasap bilen Nehip- diýeni utman Nehip bolsa inni tapra gelenizde 3 şertem täzirläp goýar. Mehman hormatly mihmanlar size gepleşmede işen gatnaşyňyz üçin, geleňiz üçin elbetde üstün çykandyk bary gutlaýas. Inni kitaplara saýlanma hukuk kazandyňyz. Bäsleşiňizden münasip bäsleşdiler elbetde azadyk diýip majok ýene 3-nji şertde gatnaşmadyňyz. Birinji şertde asla gatnaşmadyňyz. Näme üçin bilemok elbetde ruhtan düşmeler. Onda mehman mihmanlar bu ýöne häzir gepleşmeden jemleýäk şu ýerde bir de işe gatnaşan tomoşaçylarymyz bar. 05 04 40 telefon bergimizde gepleşimiň geçen sanlaryna işe gatnaşyp ýeňici bolan mehriban tomoşaçymyz size häzir jana diýip elbetde siz bilen bäsleşýär. Onda näme hormatly mihmanlarymyz mehriban tomoşaçylar gepleşimiň ýeňicisi, ýagny gepleşimiň geçen sany işe gatnaşyp gepleşimiň şu sanyna ýeňici boldy. Özüm ben bir ada aýdyp bilýär. Gepleşimiň geçen sanylaryna da gatnaşyp ýeňici bolan iýleşimiz. Kim diýäňizmi? Onu gepleşmeden geçen sanalarına tomaş eden bolsaňyz Şöhrat Piriýew. Ýürütü gepleşmede gatnaşan mihmanlarymyzyň iýleşmeden biri Mary welaýatyndan Baýarmany şäherinden. Alo. Alo, salamu aleykum. Salam bolmuşsam. Ýaşy Şöhrat Piriýew, gutlaýas. Töweleme gepleşmeden şu sanynyň ýeňici sorluňyz men pikirimçe gönüden göni bäzeş başlaýmalymy? Sağ ol. Ýöne bu gede kas işe gatnaşýaňyz üçin size mümkinçilik öwredýär. İki tane şertimiz var. Diňsal şertimiz we sırly sowal şertimiz var. Haýsy şertde bäsleşmek isleýäňiz? Diňsal şertimiz var. Tanışmy, bir näçe aýdymlar eşitdirýär. Bilýärmi şu şertdi? Biram sırly sowal var.
medeniyede sonunda değişi sözü bilmeli. Bilýän şu şerti? Hawa, sırla sowalla men sowal berbilýän size. Hawa, ede şobuk, ede şu mihmanlar näle bähti? Sen olsa siz bilen şert bähtişmek istýär. Siz iki tane şertden haýsam oda birini taýlap bilýäňiz. Şu gow gatnaşýaňyz üçin şonu mümkinçilik görýär. Diňsalla bähtişýärmi ýa-da sırly sowalla? Sırla sowalla ähleşýär. Onda Şöhrat, siz jemi 4 dällänim 5 tane sowal bermäge mümkinçilik görýär. 5 tane sowalyň dowamyny elbetde bilseňiz, hem hepleşimde himayetgäri Hanat restoran adyndan diýsen tagamly et tagamy bilýäňiz, hem de getleşimiz adyndan bir iseg bilen aýdymyz diňläp bilýäňiz. Ýöne 10 kömeget hyzmaty ýokdur. Şu 5-nji sowal şu hyzmat hökümine hereket edýär. Düşünürip bildimmi? Öyle. Onu 5 tane sowal berip bilýäňiz başlyndy. Sowallaryny berip bilýäňiz Şöhrat. Başladyk. Näçe garp? Näçe çykaryp şu sowal berjeňiz bildik. Şoň üçin 19 harp men ada käne taýynyp gördüm. Şu wagt ekranymyzda şu söz bar. Canlymy? Canly o. 19 harpdan ibaret bolan canly. Ýeni sorawyňyz aldy. Aýdymçymy? Hawa. Ýeni sorawyňyz aldy. Dürüstýle wamy? Döwlet hiralary bar. Ben aýdymçymy? Erkek aýdymçy. Erkek aýdymçy. Jemem 5 tane sowal bilen jemledik. Näme bilýär? 19 harpdan ibaret bolan döwlet hilalarym bar. Özüm erkek kişi aýdymçy. Ana Niyazi Tarif. Türkmenistan atdan. 19 harpdan ibaret bolan aýdymçy. Murad Muradov. Anyk jogapmy? Hawa. Ýaňyzda kömekçiňiz bar eden ýa sen barmak basyp sanaýaňyzmy ýa? Yok, barmak bassan, awatynjy var. Berekella, Begmurad Muradov, Şöhrat Gutluýar ýeňişiňiz bilen ýene de ýeňiş gazanmagy başardyňyz. Töwereme diýsen işiň we ýakyn gatnaşýaňyz. Bu elbetde güýçdep günde gatnaşsaňyz nesip bolsa getmişimiziň ýarym finalynda gatnaşmak hukuk gazanyp bilýäňiz. Elbetde biziň gatnaşýan medeniýet we sanat işgärleri bilen bäsleşmäge de mümkinçilik gazanmagy goýulaşýaňyz. Gutlu bolsun Şöhrat. Menem şu fırsatdan peýdalanyp bize ähli urda görelerip mektep bolup durýan gahrymana nähwan arkadamyň janyň sag bolmaly, başynyň dik bolmaly, iýlik ýaklytly umum adamlar rahmet tutýan tutumy işleriniň elmi damary wazanlary tüýsüratdan arzu edýän, ähli türkmen owanyň arzuwy işgärlerine de işlerini üstüne arzu edýän. Köp sag bolun Şöhrat töwereme elbetde hem işiň gatnaşýan hem şahyryň arzulary hasam ýakymly. Onda Şöhrat mümkin bolsa isleýän aýdymyz getmişimiz adyndan size sowgat haýsy aýdymçyň aýdymyny dinlemek isleýäňiz, tomşytmak isleýäňiz. Türkmenistan'ın artisti Züleyha Kakayeva'nın yazışı aydını koyundan haşt edyen. Elbette, özüm bilir bolsaňyz, şol Züleyha Kakayeva da getbeşimide gatnaşdy. Ýeňi olanlar diýip umyt edýän, Mustafa meňe Şeýlemi? Elbette, ýeňiş gazandymy, gazanmadymy siz ýaýlamda görürsiňiz. Şuat Züleyha özüm aýdasy gelip durýany şekilini tomşy edäliň. Köp sag bolun Şöhrat, elbette getbeşimiziň nowatdaky sanada işiň gatnaşyň, jaňy sag bolsun işiňizde üstüne ardy edýär. Sağ ol, size düşsün vardı edýän. Onda näme? Ýürütde getbeşim adyndan sogat hemde Hanat restoranyň adyndan petegem elbette isleýär özüňiz gelip ýende ýa-da dogan garnaşlaňyza sogat berip bilýäňiz. Elbette türkmen wagtylaryň tarapyna gelip alaýmak galýar. Böl. Köp sag bolun. Ine görüşmek diýäri mehriban mihmanlar Züleyha töweleme ýene bir muştoňyň badyny bildiňiz. Elbette diýsen bir işiň atnaşýan şular ýaly muştoklamyň, bäsleşmemiň, iýleşmemiň badyna tüýsirgen begenýät. Görüşmek diýäri mehriban iýleşdir. Edi tomuşaçylar ýürütü. Gepleşmemiň ýeňijisi bolan iýleşmemiz üçin Züleyha Kakayevanyň ýagyş ýagýan aýdymy diňsalýar tomuşa diýär. Yağış yağyar, yağyar seni yatladı. Bu diyala damcalam kalmagaline. Yüreğimi kızdırıyor, sensiz geçen gün. Söygü verin dünyan ayrılığına, ayrılığına. Anan, anan, seni görürsün milyar. Bar
Ine görüşmede ýaly mehriban ýerleşir edi tomaşaçylar gepleşmede gatnaşan, ýagny ýerleşmeden isleýdirilen şekilde aýdymyna tomaş etdik. Sizem öz isleýdirilen aýdymyňyza tomaş etmek isleýän wagtda 0504 gyta telefon beligimizde SMS habarnamaly ýollamaly gepleşmede işe gatnaşmaly. Ine görüşmede ýaly biziň inni kitap gyrmadan mehmanlary anakladyk. Duruýa KKM'de Gülşürün Xan var. Onda näme? Ýeni bir ýolap üstüne ardy diýip köp sag bolun gepleşmede gatnaşmak üçin gepleşmediň ahyryna arzular bilen gelmeýär hemde nowtak tamamda görüşürüz. Hormat bilen Çınar göder başla. Sizden başlaýyn. Bize şeyle eşretli zamanada işlemäge, döretmäge, ulu mümkinçilikler döredip berýän medeniýetimizin, sunatymyzyň hakykynlary, mehriban arkadamyzyň jany sag başladyk. Halk bähwetli, döwlet ähmiýetli tutýan tutumly işlerine elimden rawaşlyk ardy edýän. Köp sag bolun Çınar göder başla. Biz talip ýaşlara okumaga, işlemäge, döretmäge köp mümkinçilik berýän mehriban arkadamyzyň jany sag bolsun, ýani tutumly işler rewaj alsyn. Biz ajaýyp zamanada ýaşaýas, döretmäge, bir täze eserleri döredip halk köpçüligini hödürlemäne toýlarda, bayramlarda täze libaslar bilen, täze eserler bilen çykyş etmäge bize ähli mümkinçilikler, şertler döredilen. Şeýle ajaýyp şertleri, şeýle ajaýyp mümkinçilikler döredip berýän mehriban gahrman arkadamyda köp sag bolsun diýýär. Goý mehriban arkadamydyň jany sag bolsun, belent baş aman bolsun. Köp sag bolun. Gülşürün Görellesiz, yörelgesiz, belent zenan sarpasy, söz ba, enäni syýlanyň yeri degmez arkasy, Türkmenistan dost, dogonluk, parakatlyk ülkesi, belent bolsun mertebeňiz, sizi Taňry ýalkasyn, siz türkmeniň mehribany, gahrmany arkada, goý edid arkadamyzyň şeýle asuda asmanyň astyna, parakat zeminiň üstüne biz üçin, ähli türkmen halky üçin döredip berýän şeýle owadan şertleri, mümkinçilikler üçin hemişe jany sag bolsun, belent başı aman bolsun, tutýan tutumly işleri rowany mendillerde rowaşlyklara weslensin. Hemişe watanymyzda diňe bagtyň aýdymy seslenip dursun. Köp sag bolun, hormatly mehmanlar, mehriban gyýdylenler, arzulyňyz hatyr bolsun. Elmadamada ýene bir ýola başgalaňyza abadançylyk, mahmul wadyňyz ýurdumyzda uludan toýlanýan gahrman arkadamyň saýatyna toýdur bayramlara wetlenýän ýurdumyzda owadan aýdymlaňyz, owadan eserleňiz ýagnap dursun. Elbetde bayramlary bedäp durman ardy diýär. Onda mehmanlar bizem ýene bir ýola, bide şeýle baky durmuş peşkeş beren medeniýetimiziň, sunatymyzyň hakykynlary, gahrman we mehriban arkadamyda şähersiz sag aýdýar. Hormat prezidentimiziň jany sag bolsun, ömür uzak bolsun, baryan ähli tutumly işlerine diňe üstünliklerini hemra bolmaly, tüýsürekden ardulap, siziň bilen mehribanlar uzak wagtda alakyry. Bir azyjyk habar etmeli bar ýok 7 günden şenbe güni bu gedek bolmaz arkaý bolun. Züleyha bilen görüşüni gatnaşdyrmaz, ýene 4-5 hepden soň ikinji takbar tamam bolar, şonu gatnaşdyryp arkaý oňa çyna görbermediler türkmen wady bolar. Täze şertler bolýandyr. Eni şoň üçin hem ulak 7 günden türkmen wady teleýärmine şenbe gününe siziň tomuş etmeňizde bähteşat gepleşimiň ikinji möhüminiň ikinji takbary jemler. Inni jemlemäke ýa gaýdymy häzir Züleyha ýene etip berýärmi? Garaşylmadyk sowat bolsun. Nämişin? Garaşylmadyk sowat bolsunmy? Ger bolýar. Onda garaşylmadyk sowat bolsa da, şonu da has garaşylmadyk sowata garaşdyrmak üçin birji bölegi, başyndaky bir bendini gepleşimiň soňuna, şol aýdym bilen gepleşimiz jemleýär. Diňleýärler talan nowtak tany görşänçak. Hoşta bolun, mehriban ýerleşdir. Sürmeler bozulsa qaşdan, baharlar aylansa daşdan, tapawdy ýok haýsy ýaşda, fin bir zady